Hormatly dinleyijilerini bugün owadan günümizde Türkmenistanyň ahrymany gözel şagly we eserlerine ser salyas. Häzir biz gözel şagly wanyň hemmeleň ýüregine ýakyn bolan ajaýyp nal gidenine diýen goşgysyny size okap bermekçi, dinleň, lezzet alın. Görküň saklarmy suratyň dur yüzden gan gidenine, dili geçer güýç hurwatyň merdim bilen hal gidenine. Dünýedir boý, lewzi bolmaz, haray iseme goramaz, bedew eýerin soramaz, toýnok gowşap nal gidenine. Bahary gök, güý sarıdır, ömür geçmejek ýalydyr. Adam çağımı salır, garryp galyp zan gidenine. Haýasyn aňly heňinden, tirsek gezlener yeňinden, öwüşkün kany ol reňinden, şemally seyran gidenine. Ser salar sen öňe ýyza, agram düşer goşu dyza. Bil bağlarsın oğul kıyza, her gaýsy bir yan gidenine. Yar yılgırır, oynar karak, timar saçy, şirmay darak, sypalar mı almayaňak, şemally seyran gidenine. Ne ikwal we illerim dat, dolunan taş dogonun ýat. Bolmorsun sen kumdan halas, ceset boşap, can